Hiç pikir etdiňizmi? Adam edýän zat näme? Ya da adamy başga zatlardan, meselem hayvanlardan tapawutlandyran zat näme? Aklymyzmy, pikirläp bilmegimizmi, gepläp bilmegimizmi ya da başga bir zatlarmy? Hawa bu ören agyr, kyn bir soraw we munyň jogaby her kim üçin ýetgeşik bolup biler. Miňlerçe ýyllap filozoflar, alimler, ýazgyjylar ýa-da başga ýerleri bu pikire belli bir derejede jogap berdiler. Ýazar Anthony Burgess hem bu temany A Clockwork Orange adly romanynda belli bir derejede ele alýar. Eseri türkmençe Mehanik apelsin diýip terjime edip bilersiz. Erwet diýerni, erwetli etmene kararly birini düzeltmek, dogry ýola getirmek juda kyn, agyr bir iş. Erwet jenayetkar adamy bir näçe ýyl azatlykdan mahrum edeniň bilenem, türmeden çykandan soňra ýene şol öňkü eden işlerini täzeden gaýtalap bilýär. Täzeden jemgyýeti bozup bilýär. Eýsem erwet diýerni jemgyýete gazandyrmak üçin has üýtgeç usullar barlak görsek peýda bolarmy? Has mekir, psikologik usullar. Onun erkini elinden alsak meselem. Onu erwet işler etmez, erwet kararlar almaz ýaly etsek. Indi şeýdenimizden soňra biz oňa gowa adam diýip bilersmi? Ya da has dogrusy, indi biz oňa adam diýip bilersmi? Ýazar Anthony Burgess hem bu tema gowy diýip geçýär. Kitabyň geçýän ýeri bolan 1960-njy ýyllar Britaniýasy juda gorkunç bir ýerdir. Köçelerinde her hil jenayet, uğurluk ve uruşlaryň bolýan we gizli toparlar tarapyndan eýeçilik edilýän bu ýerde biziň esasy gahrymanymyz Alex we onuň topary hem bar. Alex'in täk öňe şaşy bolmagyna garamazdan topar bilen bilelikde juda elkenci işler edýärler. Baş tutan Alex bolan bu topar kanunlary dinlemeýär, öýleri talaýar, garylary bolsa gün bermeýär. Öýsizler bolsa ýençerdiler. Emma bir gün gahrymanymyz Alex öz toparynyň özüne garşy dilduşluk etmeginiň netijesinde türmäge girýär we mundan soňra bolsa hekaýanyň esasy öle başlaýar. Şol wagtky hökümetden gelen resmiler indi jenaýet işeden günäkarlary jemgyýete gazandyrmak üçin Ludovico diýilen täze bir usuly ulanmaga başlajaklaryny aýdýarlar. Bu usulyň ilkinji bidasy bolsa Alex bolmaly bolýar. Aslynda usul gatan zat. Alex bir kolur ýalar we soňra bolsa ony gözlerini ekrandan aýyrmaz ýaly edip onu bir ýerge oturtýarlar we oňa film görkezmäge başlaýarlar. Bu filmler her hil erwet kadrlary özünde jemleýär. Adam öldürmek, birine jebir çekdirmek we ýadyňda düşüp biljek her hil erwet kadrlar görýän Alex urulan ukoluň täsiri netijesinde bedenine ağrılar duýup ýüregi ulanyp bir şartlanma ýagdaýyna girip başlaýar. We hekaýa dowam etdiçe Ludovico usulynyň Alex'e näme derejede täsir edýänini we Alex'in hiç hil erwet iş edip bilmeýänligini görýäris. Emma indi bolsa bir ahlaki mesele bilen garşylaşýarys. The boy has no real choice. Bu kitabyň ady näme üçin A Clockwork Orange? Bu ad bilen kitabyň temasy barada bir baý urmak kynlygy sebäpli okaýjynyň aklyna bu soraw emele gelip biler. Megerem Clockwork Orange ingliz diline bolup biljek iň täsin hereketleri edýän we başgalar tarapyndan gözegçilik we kontrol edilýän manasyna gelýändir. Kitab ýazmaga başlanymda renk we ýyz hoş çakkan bir miwäni ýatladýan bu söz edil düşündirjek bolýan ýagdaýma. Paulo'nun kanunlarynyň ulanylýan bu hekaýa gowy der diýip pikirlendim. Diýer ýazar Burgess. Bu temada indiki bellek geçmeli adymyz bolsa Paulo'nun kanunlary. Kitapda Alex'in üstünde ulanylýan Ludovico usuly we aslynda fiziolog Ivan Paulo'nun itleriň üstünde ulanan usuly bir meňdeş. Psikologiýa adaty şartlanma diýip geçen bu usulla Paulo itleriň agdyndan su akmagyny, agdynyň suwaryp başlamagyny analiz etmek isleýär. Meselem bir itin et gören wagty agdynyň suwarmagy garaşylýan bir ýagdaýdyr. Emma bu it eti görmezden ozal özüni ýygyderle naharlayan eýesini gören wagty agy suwaryp başlaýan bolsa itin şartlanýanyny, ýagny it bilen eýesiniň arasynda bir baglanyş gurýanyny görkezýär. Ýagny it her gezek eýesini görende indi men naharlar diýip agy suwaryp başlaýar. Bu ýagdaý Paulo'nun üstüne çekýär we käbir barlaglar bilen bu işi delillendirmek isleýär. Bir iti alýar we ony naharlamazdan ozal bir jaň çalyp soňra naharyny berýär we bu işi uzak wagtlaryň dowam edýär. Belli bir wagt soňra itiň ady jaň sesini eşidenden suwaryp başlaýar. Indi itiň adyny suwarmak üçin ete gerek ýok. Jaň çalynandan agy suwaryp başlaýar. Indi bu barlaga daşardan seredemizde iki tapawutly düşünje arasynda bir jaň we etiň arasynda bir baý urulanyny görýäs. Alex'e gaýdyp gelenmizde onuň hem Paulo'nun itiýalak bir şartlanma ýagdaýyna getirilenini görüp bilýäris. Alex'e urulan kol onuň agyr duýmagyna, ýüreginiň bulanmagyna getirýär. Edil şol wagt hem özüne görkezilen erwet, zalim videolardan ýaňa onuň bedeni bu iki düşünje arasynda, ýagny agyr duýmak we zalimlik erwetlik arasynda baglanyş kurup başlaýar. Bir it haçanna jaň salynandan agy suwaryp başlaýan bolsa, Alex'in bir zalimlik erwetlik göreninden ýüregi ulanyp agyr duýup başlaýar.
Itdäki jaňyň we etiň ýerini Alex'de zalymlyk we agyr duýmak alýar. Bolar, indi Alex'de ulanlan bu bejeriginiň peýdasy barmy? Hawa daşardan seredenimizde inni Alex'iň erwetlik edip bilmejek ýagdaýa gelenini, jemgyýete hiç bir zýanyň ýokdugyny görýäs. Eýsem inni Alex'iň içindäki erwetlikler, erwet duýgular gitdimi? Şunu aýdyp bilersiz. Inni Alex'iň erwetlik etmeginiň öňüni alýan zat onuň bedeni, aňy däl. Alex özüni erwet adam, ýöne erwetlik edip bilmeýär. Bejeriden soňra öňki alak ýene-de erwetlik etmäne synaşýar. Emma erwetlik etjek wagty bedeni oňa etdirmeýär. Ýüregi ulanyp ennäme agyryp başlaýar. Alex'iň aňy we bedeni arasyndaky düşünşmezlik hekaýanyň çözüjek bolýan we biziň hem ünsörmel problemamyz. Hekaýede esasan iki garaýş bar. Olaryň biri minister, beýlekisi bolsa ruhaniň garaýşlary. Minister Alex'iň ýagdaýyna netije tarapyndan seredýär. Oňa görä näçe Alex'iň elinden erkin alýan bolsam, indi Alex ýaly adamlaryň erwetlik edip bilmez ýagdaýa gelmegi uly bir ýeňişdir we jemgyýetiň asgudaly üçin bu işe dowam edilmelidir. We're not concerned with motives, with a higher ethics. We are concerned only with cutting down crime. Ruhany bolsa bu waka başga tarapdan seredýär. Bu bejerigiden soňra Alex'iň öz erkiniň elinden alnanyň sebäpli oňa gowy ýa-da erwet adam diýip bilmejegimizi, bu bejerigiden soňra Alex'iň inni adam bolmakdan çykanyny aýdýar. Goodness comes from within. Goodness is chosen. When a man cannot choose, he ceases to be a man. Minister we ruhany arasyndaky düşünşmezligiň ýene bir sebäbi bolsa, ministeriň Alex'i gowy adam hökmünde görkezmesi. Erwetligi saýlamaýan birine gowy adam diýip bilersiz. Emma erwetligi saýlap bilmeýän birine gowy adam diýip bilersizmi? Ruhana görä Alex bu bejerigide öz erkini ýitirenligi sebäpli oňa gowy ýa-da erwet adam diýip bilmez. Adamam diýip bilmez. Çünki adam edýän zat saýlap bilmesidir. Gowluk ýa-da erwetligi saýlap bilmediğimiz ýagdaýda bu düşünjelerim manysini ýitirmäne başlaýar. Hatda ruhany bu barada şeýle zatlar aýdýar. Bizden gowlukmy ýa-da gowlugyň saýlanmagyny islenýär. Erwetligi saýlan adam özüne gowluk etmegi zorlanan bir adamdan hasmy gowdur. Biz erkimiz bilen saýlap bilmek ukýumyz bilen adam. Meselem siz hiç rehimli, akylly bir ýylan diýip eşitdiňizmi? Ýa-da husyt ýa-da jomart bir aýy. Ähli haýwanlar bir meňzeş, özlerçe bir häsiýetde bolýarlar. Olarda biziňki ýalak saýlap bilmek ukýplar bolmaýar. Ýa-ki bellen, meselem rehimli, akylly, jomart ýa-da husyt bolmak bular adam häsiýetleri. Bular saýlanýan zatlar. Meselem adam saýlap, isläp, gan diýalak millionlarça adamy uruşsyz, gowsyz gullukdan çykaryp bilýär. Ýa-da Çingiz Han ýalak ýok ýerden dünýäni oda berip, ýakyp 40 milyon adamyň ölmegine sebäp bolup bilýär. Biz edýän adam edýän zat erkidir. Saýlap bilmek ukýudur. Adam saýlamak bilen iň beýik derejelere ýa-da haýwanlardan pese düşüp bilýär. Saýlamagyň netijesinde bu adam erwetden, ak garadan, kömür almazdan aýrylýar.